Türkmen halkynyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we başçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanyna girdilmegi bu urda alınıp barlayan işler hasary başlanyrdy. Garaşsyz hemiçelik bir tarap döwletimiziň ajaýyp ötüşlerini, arkadaly gahrman herdanymyzyň hemde gahrman arkadamyzyň alyp barýan döwletli işlerini wasp edýän aýdym saatlar halkymyzyň watan söýjülük duýgusyny hasda artdyryp, ruhuny belinde göterýär. Mälim bolşaly şaltana bagşy bähleşigi hem ajaýyp döwrümizde türkmen halkynyň asyrlaryň dowamında kämileşen dutarda ýerine ýetirjilik we başçylyk sunugatyny halkymyza wagt etmekde, dünýä ýaýmakda, zehinli başly adamlar ýüze çykarmakda, milli sunugatymyzyň halifa şäherlik mektebine gurulýy. Dutarsy başly adamlaryň arasyna geçirilýän şaltana bagşy bähleşiginiň düzgünlämesine laýyklykda 3 tapgyrda gurulýar. Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasyna geçirilýän birinji tapgyrynda üstünlük eden dutarsy adamlar hemde başlylar seçilip alındy. Birinji tapgyrda üstünlük eden milli aýdym sady howasy dutarsa adamlaryň 10-sy hemde bagşlaryň 10-sy şuňky geçirilen şaltana bagşy bähleşiginiň Aşgabat şäher tapgyryna gatnaşdylar. Bähleşige gatnaşan zehinli ýaşlar dutardyrgyjyň şyryny owadyna aýdym sadylary ylhym joşgunly ýerine ýetirdiler. Bu eserler Mehriban watanymyzda dutaryň belindden ýanglanýan şyryn owady, bagşlarymyzyň joşgunly aýdymlary, ata-babalarymyzdan gelýän milli aýdym satynwatymyzda gowunç töretdi. Bähleşige gatnaşan bagtyar watandaşlarymyz pederlerimizden gelýän bagşylyk sunugatyny ösdürmekde berýän uly gollaw himayetleri üçin gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýtdylar.